Salam Ceren, goýmaýarlaryňyz. Bugun 27 iyun, ýagny 26-syndan 27-sine geçýän gijemiz hepdeniň 6-njy ýylyna, negije 12-den soň geçdi. Näme täzelik bar Ceren? Şu efiri videonu çekenimizden soň, internete goýarymyzdan soň näme täzelikler bar? Senden täzeliklerinize garaşýas, täzeliklerim bar diýdiň. Söz sende, sen diňleýäs. Salam Nurdoğan, goýmusyňyz geçýärsiň. Salam. Türkmenistana iş dolaydy geçýän. Size maňa kömek etjek diýip birden kelle ara alaýdyňyz geçýän. Men işim beýim. Ziýany ýok. Nurdoğan bir gowy habarymyz bar. Mhm. Bir gowy habarymyz bar. Birim gowy däl habarymyz bar. Haýsyndan başlasam gözüm bilemok meni. Onunla ilki illeşsembedi bir gowy habar bilen tanıştyraly. Haýyrdyr inşallah. Näme täzelik? Gowy habar Allah janymyň şükür etýän sesimi hormatly arkadaşlar serdarymyz eşdäýän ýaly. Olaň dikkatyny ýetiripdirler etýän. Sebäbi ütkeşmeler bolup başlady. Janlar sag bolsun, şolaň eli yetmese bu mesele beýdip ütkeşme bolmajany bilýän. Aşakda oturanlar öňe ütkeşme etjek bolsa ederdiler. Men Allahdan umyd etjän şolar eşdimka diýän. Sebäbi şu gün emede 2026-njy ýylyň iyun aýynyň 26-da Sözüň bölýän sen şu meniň efirime çykýan çaň näçe wagt bäri kagazlar bilen, dokumentler bilen, ardalar bilen Aşgabatda git, Bayramal prokuratura git, oňa git, muňa git. Näçe wagt meşgul bolanyň? şu wakaň asly dawa edilip prokuratura ýütüşdirip başlan 2025-nji ýylyň nimetdir? Sentýabr aýydy. 2025-iň sentýabry. 2025-nji ýylyň sentýabryna birinji ardan bilen şu Bayramal şäher prokuratura ýütüşdirdim da. Ana şo gidip oturşy. Bolýar. Indi şu mesele boýunça näme täzelik bar? Ýani dün hepdeniň 5-nji güni, indi bugun 6-njy günnä. Täzelige nime? 25-ine men nimere bark gaýtdym. 24-ne mi? 3-4-nji gün 25 bolýar. 25-ine gitdiňiz hawa, 25-ine Aşgabatda bark gaýtdyňyz. 25-ine Aşgabatda bark gaýtdym, bardym. Aşgabat şäher prokuratura geldiler, kabul etdi sülçi. Prokuror ýene-de bir edaraň işgäri. Ay, surat allar, video allar. Soň olam bar kelmesken, oňa bilenem birleşdirdiler. Oňa gowurlaşdylar erbetde. Edil öňki ýaly çagan bägirdip meňdaşym üýşüp toplanyp bägirçiler ýaly. Şantaj edip zat edip gürleşdiler ýaly gürlemediler ýöne. Men şo taýda bir teklif etdim. Siz diýdim istanakine diýdim hormatly prokuror diýdim, sülçi diýdim, ine bu işgäre bilemok diýdim. Siziň ýanyňyzda bir söz aýtjak men diýdim. Olam odur meskenem. Men diýdim edil häzir şol diýdim. Towba etdim men eden işime pişman etýän, Allahyň öňünde jebir çekýän. Meni bagyşla, men towba etýän. Meni Hudaý urdy diýdim, siziň ýanyňyzda diýdim, boýnuny alyp diýdim. Pişman etse diýdim. Men diýdim, şu taýdan diýdim, ardaş kaýdym, ýok şuňa Allah tapsyrýan. Maňa da gyýdymat edenni Hudaýdan tapsyn diýip ardam etmän diýdim, bunça adama diýdim. Bir giden derde de sokman diýdim. Çykjak gitjek, gaýdybam diýdim, şuň üstüne arz etjek gel diýdim. Olsaň prokurora maňa ýüzlendi, eşitdiňmi diýen zatym diýdi. Men sözüm sözdür diýdim. Ona men bu haram üçin etjek gel diýdim. Muň diýdim, agas haramzada bolsa da çağajyklary bar. Bajysy bar, çağajyklary bar diýdim. Hostarlary bar, şolaň aýagyna palto urulmasyn diýdim. Planiň jigisi planiň dogonlyk gitmesin. Buň haramzadary üçin bütün tohum jebir çekmesin. Sürawsaksyz bolanokda. Şolaň geljegine ýani yetmesin diýip aýtýan diýdim molen. Ay ýokda Nurda. Menem aýtdym, sen diýdim men şunça zady bütün dünýä eşdirip aýdaryna diýdim. Şol eden hereketiň video syomkatynam diýdim efire çykartmaryň ötýäňmi diýdim.
Sen bilip otursun men elimdäki tasdik diýdim. Ol video ýazgyda badygyny diýdim. O zatlaň diýdim diri gören şaýatlaň badyny bilip otursun diýdim. Öňe diýdim, ene men teklifim şol şuňa diýdim. Şey diýdim de izinden ama aýtdym gördüňiz-ä diýdim. Menem diýdim bir giden diýdim kanun goýan adamlaryň çağızyklar bar diýdim. Şolaryň atlandyr, şolaram ýakasym gelenok diýdim. Şolaram çöregi ýa şolaryň haramzadalygyna diýdim. Bir giden adamyň ýanan islam ok diýdim. Ýönüni şu haramzady üçin ädirini ýene bir giden adam ýanmarla diýdim. Şeýtdim de o taýda da maňa men bir zat diýen, olar başga zat diýär. Men ak diýen, olar gök diýär. Men jeren diýen, olar maral diýär. Men üllürdi diýen, olar ýok diýrekdi diýär. Öň moýýalarda aý bir 30-40 listaýda aýlananlar ýertilik. Gara çyzylyk goýup. Soňa bakan çydamadym da 5 sagat oturdum. Men gol çekjek gel diýdim bu zatlar diýdim. Men diýdim tasyň tapýan sözlenme gol çekjek diýdim. Siziň bu diýen zatlaryňyz wapşe başga urdan gitjek tasyk tapýan zat diýel. Gol çeksem men sözüm bolýar diýdim. Gol çekip bilemok diýdim. Allymda beren zatlaryna biz seni goýberjek gol çekseň diýär. Menim allymda her listiň aşany bu men sözümden de bu tasyň tapanokmuny okap tanıştyrmadylar diýip ýazdym da gol çekdim de iýdinlenam. 5 sagat dolu saklajak bolsaňyz maňa prokuroryň buyrugyny görkezin öňe özüňizem prokuror bolýan diýdim. Jenaýatkär ol diýdim daşyny geçip bolan men 5 sagatlap saklap diýdim sonra sowal ederim men näme etdim kam diýdim. Soň siziň telefonuňyz nerede diýdi? Ekspertiza berjek diýdi. Men telefonum näme gerek diýdim. Aý bize gerek diýdi. 10 gün amaljak diýdi. Ola 3 gezek telefonu satdy diýdim. 4-nji telefon içinden işler çykjak zat ýok diýdim. Menem telefonum şaksız adım diýdim. Size gerek delilleňizi bererni, size şu işe degişli delilleňizi bererni diýdim. Şu işden daşary deliller diýdim. Ýa men şahsy meselem size degişli däl diýdim. Şeýtdim de çykdym da gaýtdym düýün maňa aýlapdyr sürçü. Menem telefonum öçük, turdum da jaň etdim. Ene ses zapysam dur. Sürçü aýtdym. Siz diýdim jaň edipsiňiz diýdim. Geleňiz akmy diýdi. Men näme çyp barmaly diýdim. Şonu aýdyň diýdim. Näderine şu günjük bolan gurrungyny 26-sy 15:59-da bolan gurrun. Men näme çyp barmaly diýdim. Aý geliň diýdi. Ene diňläňine. Alo. Alo. Tamam saksan. Assalamualaikum. Komedelan. Tamam. Ýerden aýlapsyňyz meňem telefonum ýün gelip zarada da goýmandym öýüp galypdyr. Komedelan. Aý bolçuk. Bugün gezek edýär. Bugün gaýdym etde barjak dedim bolmasa da bir gün baradym dedim. Gaýdym gitsek geldi şolpansa. Siz näme diýipsiň etdim men. Maňa bir imo girýän bir nomer bar bolsa berseňiz, men gidip bilýän faýllar imodan okujak bir gün bolsa dernäňiz ýa şu tutnamalam diýdim. Olara faýllar bar bolsa gitmeýän, mawuda bölüp okujak. Şuda bolmasa men onu nädir? Ýene bir gün nädir? Akdy Bugün gezek edýär. Şolaryň bak ketmeýän binde. Men näme gerek dünki ýa islemeýän zadyma gol çekmek üçin gerekmi? Oň üçin men barmaýan ýanymda. Ben zaten o çektiğimi bileyim. Dün çekti yani da men sözüm däl aýtak sözüm köp näme tutmayan köp Biraz çekti. da istemeyen da o çektiğimi tutardım. Getirmeyenik mi? Men aldymdan çykýan, men diýýän adam düşünürşüm bolsa men çektek sortaşa go. Men diýýän sözüm bolsa o taýda manylar ütgüýän ýere o men oňa gol çekjekkä düşünýäňizmi? Bolýar gelinde öz elimi bilen ýazym. Näme diýseňiz, ýöne özüňiz geldekmi? Men barçak öz elim bilen ýazan zatym özüm gol çekbilýär. Ýa bolmasa da men sözümden peçatlaýaňyzam, men sözümden peçatlasaňyz men gol çekjek. Ýöne men öz sözümden many sütgän zatlara men näme Öz elimi bilen ýazym. Düşündürşüňiz. Bolýar? Onda men size öz edim bilen ýaly uğradaýynmy, ýa barçýaýynmy? Ýok, biz sonda da geldekmi? Barçak näme çyparmaýyn men hak berme näme çyparmaýyn. Bir planny gaýdyny bilen. Termin abaran gaýdym men bunu äkide bilsem ýeter. Bolmasa da gaýdymdan sorasyňyz gelýän zatda soraň ene o türýanymda. Aýtdym men dün men bardym men bilen gaýdym normal ulaşdylar dedim. Gaýdyny ulanyň telefon numbery. Gaýdym ha o ben. Yaray. 96. Yok. Ne 61. Ne gepin gepkesi şoňalakrak boldy gurrun boldy.
Yo, nimen bir Onsoň daha düşünemok. O näme sen dün bir gününden barkaýt, ýa ertesi gün ýene gelip ýatyrlarlay. Bu näme bulan iş edişleri ýaman. Oho, bir bäri-bärde aşgabat barmy? O kreye bar, zady bar, gitmeli, gelmeli. O näme üçin bir günden söýden oklardy? Ýygyňa gelýän bilen ýygyňa geljekkämi? O düşündürüş ýazjakkämi? A düýnüm düşündürüş üçin baransyň, a o näme üçin bardyň sen? düşündürüş üçin bardym, oğlan ýazýan düşündürşün men gol çekjek gälle. Yo, Olaň sen ýazýan düşünürsi düýpden bara, düýpden bolan wakany ütgetýär. Häzir o, men siz aýtýanna mysal üçin gurrun berýänne, gurrun berýän zadyň manysyny diňleýäňiz, şu gurrun berýän zadym ýapsaňyz men gol çekjek. Mysal üçin men siz aýtýanna, Nur dogan diýen, men ýa çörek idim diýen, gyssanam soňam dik duran ýerim diýdim dalga gitdim diýen. Siz amalýaňyza kagyza geçirýäňiz. Men dil sözüme geçirýäňiz. Men size diýen söz, Nury dogan, men ýa ýaplanyp çyknan idim. Izinden ay borla ýuwaş giderine diýdim diýseň, o iziniň tasy tapylýarmy? Kapdaly görüp oturan ola dik duran ýerni bilgakdy diýse, men o zady görçekmenne. Ana şu tip şoň Almanyada zatlar da. Düşünýärmi ýa-da. Onsoň bir zatda men prokuraturadan çykamda, mesgene menden öňürti çykyp gitdi iş tapdalmadyk ýaly. Tutsaglanoklar Derne bıçığım olanoklar. Ay alçık gitti. Menden öňürti gitdi iş tapdalmadyk ýaly. Mene bägirdip, ağladyp, sonra otupýarlar. Psihikam baýlap. Yo, Olam aýal durda otur, aýaljak bolup. Menden öňürtem çykyp gitdi. yo Mana şoň gidiversin, alak. mesken gidiversin. Olam kemdäl. Bu meskeniň ýygynyň kowalar ýörür dedem. Mesken bilen bilelikde, meskeniň arkasyndakylar bilen bilelikde, şonu goraýan hukuk goraýjy idaraň işgärleri bilen bilelikde kowalar onu. Evet, ýaňy bir gowy habar bar diýdiňiz, bir gynançly habar bar Bu diýdiňiz. habar men sizden aýdyn. Allahan, Hudaýam ba diýerler. Mhm. Arkadağımı deştimi ya, arkadağı serdarımı deştip çäre wurdup başladymy. Allahan, şolar esmese bu çäreler görülmeýäli. Bu Mhm. setler olar esmese bu aşakda oturanlar çözmeýäli. Bu habar şuň Mar welaýatyna ýyňnak bolýar. Mhm. Aşgabat welaýatyndan topar gelýär, Mar welaýatyna ýyňnak bolýardy. Bayramal şäher prokurory, Bayramal şäher polisiýa başlygy, Bayramal şäher howpsuzlygyň başlygyndan düşündürüş alýarlar. İşlerini fokusala edip düzgün tertibe gawat gelmeýänligi barada. Herti öz degişli edaratynyň düýbüne düşündürüş ýazýarlar. Üstesine de derde men gyýdym özüni açjak bolu dip baramda meni kabul eden ornwasar Wepa Muratlyýewiň buýrugy çykýar. Ana go habar şol. Ba, bu kamurat diýen buýruk çykýar, onu başga bir ýerlik prokurator diýýärler da. Bilmedim näme buýruk çykýarlar, nire akladylar ýa-mykly çykardylarmy? Bilemok näme edenlerni buýruk Munyň çykýar. Erbet adresinde habaram gowy habar, hakykatdan ham gowy habar, çünki wagtynda seniň arzaňy diňlemedik. Baranda sen diňlemän gören adamlar, indi bugun özleriniň ýalňyşlaryny jerimesini çekip oturlar. Ola bir gowy habar. Näme kiretýän nurdogan. Hormatlymy deşmedik bolsa, bu topar öň gelip bulara çäre görmedi. Şu toparyň geleniň sebäpkär şolarmy kadýan, umyt Menem etýän şeýle şolardyr ki. Mhm. O sebäbi olar bir zatda näme ataly oğul ikisi ýokarda otur gije gündüz ýatany. Haýsy bir halkyň näme edip goýýanyny bilsin. Haýsy bir organyň arkasyndan näme etýän nirden bilsin. Şeýle bir ulrak bolup beýlap dargap gep ulay ýaýrap işdämeseler näme bar men eýtdim men beýtdim sen arkaňdan nice gorgan ýogaňa. Şeý dip eşdip çäre görülýän bolaýmasa diýen. Ýöne şeýle de bir zat bar, menem kiçijik bir düýdüş girdiň, özüm opozisiýa wekili hukmyny. Kanuny bilmezlik jogapkärçilikden boşadanok. Şoň üçin hem eger şu zatlary bilmeýänem bolsa, ol Türkmenistanyň prezidentini jogapkärçilikden boşadanok ýöne inne bilemok diýme esas ýok, çünki sosial media, internetde çykarylyp otur. Dünkü videonum 18.000 adam görüp durýan görümdäre. Emme kişi gynanypdyr, gynanjyny bildiripdir, adam kärçilik görüp jogap her kim çäresi görülmeli.
Onun beterrek zat etmeli diýenlerim bolupdyr. Ýöne adamlar görüpdir we gynanyp aglap görenlerim bar. Eee, Han bu wakan soňy nirägide görersin ekip bolsa, muny wagt görkezler. Indi Inni gynançly habar gynanly, näme? inni gynançly habaram nurda gon näme diň? Bugün welaýata geldi de bulara düşündürşün ally, känç berdi. Dogry dämi? Gitdi. Owa. Gitdi. Inni bu känç alanlar, düşündürşi adanlar bugün näme men gulama gelibesti? Polisiýa işleýän bir gowy gatnaşýan tanşym bar. Mhm. Bir wagtlar oňa kömek gerek bolanna men gyzymyň kakasy howpsuzlyk işläpdi, oňa kömek edipdi. Olam Hmm. edilen kömegi ýerine salaýyn diýenler da şuň maňa çyjy nomerden jaň gelýär. Hmm. Jaň gelýärde adam tutma diýär sesinden aldym da. Hmm. Näme bolu diýdim muny. Soň şol maňa aýtdy şuň şäher polisiýada ene şu 26-syna 26-njy iýun güni bu marda kiňnak bolandan soň şäher polisiýa gelýärde ýyňnak etýärler polisiýankylar başlyklary. Mhm. İşgärler toplaýarlar. Men 2 nomerimiň raspечаткasy Mhm. onuň mästany egzemplarda ýyňnaňam düýp manysy bizine uly başlyklар bolup şuňa düşündürş ýazdyk şu göýberen ýalňyşymyz üçin biz şonu düzeltmeli diýen oklarda oturan organ işgärleriniň hemmetine men raspечаткany dargatýarlar da şol 6 ýywaň şu raspечаткasynyň içinde kimiň tanış bilişi bolsa göz aýlaň diýär. Göz Hmm. aýlaň da diýär. Ine bolýar ortak tanışyň bolýar, seňem tanýanyň, meňem tanýanym. Hmm. Onsoň göz aýlaňda diýär, şolara çykyňda diýär, şuň diýär bir iýler ýaly ýerine, aýyply ýerine, sürär ýaly ýerine kim tapsa baýrak bar diýär. Düşündiňizmi? Hawa, düşündim. Ona Ýani onsoň senin bu gyzykly ýerem, ýurtmaga dowam edýärler da. gyzykly ýerem bir zatda. Hmm. Inni welaýatdan almatçygyny alyp geldiler, marag edip ýyňnakda düşündürşýär geldiler. Ýöne men ýene bir zady bilýän. Bu bayrama şäherde oýunlar etmek üçin üçeske boýaýdy bilmeýärler. Etýänam ýaşyrlar da. Hmm. Ozaň ýene bir zatda. Bolýan açanlyk polisiýa şu ýyňna edipdir diýeli. Türün işgärleň biri içinde bara kazollary maňa jaň etişler ýaly. Aha Hmm. prokuraturankylar habaryňyz barmy şuňa ýyňna gitdiler. Howpsuzlyk habaryňyz barmy şuňa ýyňna gitdiler. Siz ne altyba bular aýbyň ala ketip welaýat bulardan bir känçek goýberdiň bulara gelip mun goýsun gazýalar. Habaryňyz barmy diýer dogry dämi? Owa. Owa. Onu olaňa habar bar bolmaly. Onu şol 3 dara oturdy da bize düşünürşimiz ýazdyk gory. Şuň öz kastyna çykardydım ka bugünkü maňa gelýän jaň. Inni bir zatda oňa da men jaň edeni ananjak gäwelin. Aradan 2,5 saat geçen ok gatnaşan gelinim jaň etýär. O da çyp. Serencan öýdemi diýip hawa diýdim. Wai kimin çyk baraýyna geldi. Wai maňa diýär. Garnaşymyz jaň etýär diýip polisiýada işleýän. Eger muňa bir ýaly otur diýär. Hmm. Ay maňa jaň edipdir, sen köp jaňlaşýan, köp buruşýan şuň bilen gelki de dara diýip näme bolýan bilmän barsa. Şoň näme kimin bilýän, näme aýyny bilýän. Siziň bizde şuň alty meseleňiz bar. Biz şu meseleňi size çözüp berjek, şoň aýyny tap berseňiz diýýärmişler. Olaňam polisiýada bir huliganstwan bir işi gidip durdan tak suwda geçmän. Düşündiňizmi? Owa. Owa. Olam hiç. O da hiç. Ýene bir zat aýtsa. Men diýir şaýadym ma dikkatdim dün prokuraturada. Şu zatlar gören diýirje şaýadym ma diýdim. Şeýdip adym familiýasyny berip gaýtdym bolyn. Bugün ol ad familiýa beren diýir şaýadymyň öýüne biziň nemämizden jyl upravleniýamyzyň düýünden jaň etýärler. Guwanç men jyl upravleniýip gelinje galypdyr. Ay siziň razwodlyk meseleňiz bar eken näme eken şoň üçin jaň etýärsiz. Ay bulam eğer çağırýar sen sorýarlar diýär. Olaram ay biz şuňalak şeýle mesele boýunça jaň etdik de olam aýtdy men bu meselem dagna çözüldi gitdi hojalyk arasynda gowsuz galmarsa diýdi ýok. Bir ýyl geçen soň ýadyňyza düşdümi diýdi goýa gepin gysgat näme kömek gerek size hökümetden. Hojalyňyz bir ýeter ýetmezçilik üçin dawa bolýam de gepin gysgat bul oppa maňa kömek berýär hökümet diýip gap barsa biz saňa kömek berjek sen şoňa köprek gatnaşýan diýir şaý adam bolup getjäň bolen sen bize
şoň tersine näme aýdyp berjek diýjek bolýam ka. O çağda buňulga gelip maňa aýtdy. Bize şey dip jaň etdiler diýe. Sesini näme getirip berýän Nur dogan. Ine diýe seslerem diýe. O jaň eden oglanam tanýan. Özüňize gelýär ertir men jaň etjoňa. Seni hayır sahabat dargat ýamysyň. Bize de kömek etsen onu şu meselemizde diýip. Düşünýäňizmi? Men watandaşlar ýaňy maňa şular ýalak habar bar diýip aýdanda gulawmyň anama ýurdun içindäki intrigalar, mahinasiyalara gulawum bilen ananyp bilemok. Jeda çekmeli adam çeken oktanym şenidem bu aýarlygymyň guýusyny gazyp bunun kemçiligini gözläliň muň raspečatkasynda kim bile dost jory bolsa, kim bilen jaňlaşýan bolsa, şolary teklip bereliň, şolaň meselelerini çözeliňdänim, şolary özüňize çekip muny ýamanlalyň, muny ýamanat edip çykaralyň diýilen intrigalar, oýunlar bilen Türkmenistanyň ýokary edara ýolbaşçylary bir çözüp bolan okmaý şu meseleni ýaman uzağa çekdiňizler ýok. O gelip siz düşündürüş ýazyp gidýäňiz bolyn gaýtam o düşündürüş ýazardan adamlaryňyz bar. Polisiýa, milli howpsuzlyk, prokuraturaň ýolbaşçylary, Bayram Ali etrafyndakylar şeýlerämi? Bular gaýtam ýene bize düşündürüş ýazmamyza sebäp boldy diýip muň köýüne düşüp berlerärni. Yani bolýan şey. Doğru. Oňam suratnamalar näçek dogunjum. Size ýaňy surat diýje uratdym. Diňe şunyň diýjesi. Dün men gapymda bar otam göňünde. Bir hile kimele uşrenk o bolýar siribri strenk maşin urdy 4 saat içinde diktan adam. Ömür bolmaýan zat. Ay menim çykmadym, sesim çykarmadym. Vermedim de bu maşinne başka bolmaly video uratdym atda. Ana şu videodaky maşin şu videodaky numara getirin. O şu video numara goýsaňyz. Ine şunjak çekdim şon ýaňy. Ýaňja çekdim. Bir näçe sagat geçendir üstünden 12-den öňde. Bugüne geçmän täkde. Şundan ine oturlar. Öňünde bir erkek, ýüzünde bir erkek. Awa. Men çydamadım da bara. Oy bilsinler bilýänim diýdim de. Indi ýanky sözleň tasdy çykyp başlady. Bu maşin dur näçe saat dolu bardym ýanyna ýanky maşiniň. Çekdim gaýtdym men bar otamdan girmän hem gitdi bular. Indi bularam men bar otam göňüne tür. Herkese şu habar aýdyp gelen gelin urada inip çykdym molyn. Şark edip surat allar dedi. Menim alnymda telefonum şey dip çyk ölüm surat allam. Şulkese. Ölüm surat allam turup eýlek görýär. O zaman menim aýtdym işiňe diýdim oğlanlardan biz sen garawullam ýok diýe çaga da. Ýani ýaşly getýär bir gaty bir operatiwlik dälle. Aňasyny urla wiýalýanym bolýar. Şu elindäki telefon ýalylaşyň. Bu surat aldy men şarkylady böyle göýnü tutup. Menim onu sen vermedim de allymda menim telefonu surat aldym onu şu bärki akmaýkala oturulan gaňrylyp seretýän ýeri we oňa aýtýar da bir zatlar diýip. O zaman izinden bularam turdular da oturuverme olanlar diýdim. Näme gidip barýaňyz diýdim. Biz siz garawullamyz ok diýe oturmak bolan okmy diýär. Indi öz bilen özü tapsyn tapýar da. Bilýärni bitdiler. Soňansy bu da hiç. Maňa ýene bir taşym jaň etýär gatnaşýanym. Ýene bir taşym jaň etýär. O da işgär. Aýoja ýerine oturýar. Ol ýöne öz nomerini aýla bilen ok. Asan öýde mi jarany dawa diýdim. 3-nji aýlaň awadyna barsana diýdi. Geçip gidenler da. Bardym o plan maşin durmy diýdi. Vay ha o dura da şu diýen maşin sen. Çykda şon surat alana sen tapsyň şol diýdi. Häzir o giderim ýetne plan nomerli plan maşin geler diýdi. Menem çykdym da bara bunu ine ýaňy ine şu. Bunu menem çykdym da surat alyp oturanmy bildirdim de şark getdim de surat alym. Öýdüňimde trotuarda durup menim surat alyma maňlaýymda trotuarda iki san garaşyk bolan Nura. Bular telefonuny alyp jaň etýärleri bolan şu maşiniň içinde telefonuň ýagtysı çykýar. Telefonu goýman sürüp gitdi.
O da o yüzden şu iki saat garaşıklı duran oğlanım aňyrlykka nörek gitdi. Menem aýtýanla men adam öldürdüm mi diýen. He? Men hakym isleýän. Men kanun esasyna hakym isleýän. Men kakbutda bir adam öldüren ýaly düşünýäňizmi? Ne etýän zatlar? Ahir ýöne soň näme boldy ýaňy? Häzirde men size onan bilmek. Ýolum garasynda. Vay men aýnamyň öňünde dur. Ine şu trotuara maşyny nädir geçirin bir surat dadyr kameramdan alınan. Bul men telefon kameramda düşürdim. Geçirin görkezän. Ine geçirin. Ine. Gördüňizmi? Şu duran ýeri ine trotuar, meňem iň soňky aýnamyň bärki 3-nji aýnam da 4-nji aýnam der. Şoň gawadyna dur. Bak. Gözüňe de geldimi? Menem samsyk däl, o da bolýar. Bunu men ýalňyş görüp durýarlar. Bunu ýalňyş görüp durýar. Inni bul hal koglanyň ikide geldiýdina. Ýani ýene bir oglan ak geldiler, oturdular. Oturlar. Beýlek geçdi. Awa, ine şuň bärki akmay kalsa. Men kalitgamyň gawadyna geldi, men kalitgam surat alýar, aýnalam surat alýar, kamerany ýakyrtýan surat alýar. Var otamyň arasynda kyçyk ara çakdyl gowla feretdiýär. Daşlarda hereket barmy ýokmy? Menem muny aldymda polisiýa jaň etdim. Polisiýa jaň etdim-de, ine diňleň näme diýdim? Diňleň. Şeýle polisiýa. Tamam da on kim gawy? Ha? Ýeşurmy siz? Tamam. Bizim alsaňyz altyna turanken. Näme? Näme däle näme bolýar diýseňizle? Gapy bar bolýarlar. Gapy video alýarlar, surat alýarlar. Gedekleşip ay bilemok kimdeni? Şu näme ýyňa getdiňiz? Maňa tärebiň diýdiňiz getdiňizmi? Näme dur bular bärde? İş karmy? İşgärliňizem durýar. Awa, hemme şom kılıňyz alym. Ýene TikTok goýmalmysy. Näme çypetýäňiz beý oglanlar? Näme adam öldürýärmi? Tabii burası. Ayrı onunla. Bolmasa sana video alym ýetdir goýýan. Bana goýa. Eşdiňizmi Nurdogan? İşýärmi diýär. Eýýäm habarlay. İşýärmi diýär. Menden jaň barsa da habarly bular. Altyn asr bular maňlyna dua etdiler ötken. Gördüňizmi? O bundan soň näme boldy? Nurdogan bundan soň näme bolaýnaýdan? 15 minut geçenok wizy berdim 1 sagatlap 3 sagatlap gelmeýän polisiýalar 15 minut geçenok akçak kemirjik geldi. Oğlanyň ýanyna bardy. Bir zat aýdy, "Gupur tapır dargadylar, gitdi boldy. Köçede item ýok. Dargan habar wa bilýär aňya. Ot näme oturanyňdan bilýär, näme oturanyňdan bilýär. Eýýäm habar gelipdir, eşitipdir diýipdir ötken. Düşündiňizmi? O men wara maňa haçanda sen aýtdyň şular ýaly. Gapym wara bolýarlar. Men düşünemok näme çek bolýarlar kadap diýende men aýtdym belki diýdim o haramzady ýoldaşyň seni ugurajat etýändir, şoňa haýwat atanmydyr ýene çağıranlaryna maňa näme etseňiz menem şonu diýin näme etmen zat diýendir. Belki şoň düşünem bu goraýjy dara organ işgärler seni goraýandyr diýip çapladym da. Kelle ilkinji bilen zat bu niýet bilen hani. Onlar men gorajak bolsalar ony içeride de sakla bilýärler, häzir mesele çözýänçäler. İçeride de sakla bilýärler, gorajak bolsalar. Gorajak bolsalar öň gorardylar, öň neberesi bilen gapymda ýatyp dosýarlar bilen gelende wyzy beremde. Ne gelip gitdiler, ne goşuldylar. Ýok, olanda bular şu wagt ýazan şuň welayatda Aşgabat şäherden gelen topar öňünde ýazan düşünürçleriň aryny alýarlar. Şoň üçin hem şu ýygyny geçer ýöne bir zada kellet işlänokda. Bir zada kellet işlänok. Tam da gulak wa diýilýär-de. Hemme ýerden hem habar gelýär-de. Ine gyzykly ýer näme aýdyn men saňa? Ine oglanyň oturan ýeri men gapdaljymda maňa diýmä-de. Aňyrtynda bir çyrajyk ýap durandyr şu wagt görýäňizmi? Türkiýede aňyrky magazynçyk maşyn durýar, günüdin durýar. Ay kelläňe gelmejek zat ol. Ay bula magazyn falan diýen adyna agylamaýnyny. Oňdan häli bir gatnaşýanym maňa jaň etdiň töwrüň diýdi, ýa awur dur diýdi, ýa awurlaň şaklar dur diýdi. Näme gowçuluk mu diýdi. Menem hawa hä diýdim. Ay diýdi berki magazynçyk maşynyň ýerinde da diýdi. Şol üstüde näde oturýar ka diýdi. Täze diýdi bayram şähere gelen awurlaň bir otur diýdi. Elinde de telefon diýdi.
Benim geň ordumda geç gittim de dedi, aylanıp gelip yine geçtim molen dedi, bir jar oturuyor gawad etip salamlaş geç gittim dedi. Bak, Düşünýäňizmi? Indi men gapdandaky magazyn çiň maşynyň içinde oturup men bärim bir jar otur näme bular bir girer bir çıkar. Ya men çıkarma garaşýarlarmy ka? Ya maňa bir zat edenýärlermi ka? men şu Indi wakan näme meňde diýen. Ferhat, sen şunu aýdandan men şu wakany watandaşlar bir wagtky Pahir, şahir, gahrman şahirimiz Anatoltan Kikiliwan başyndan geçen waka meňde diýen watandaşlar. Bu gidişat şoňa meňde diýär. Yani şolam şu döwründe ayal zenanlaryň hukuklarynyň kemsedilmegi we şoňa meňde şartlar bilen Kommunistik partiýanyň nemesine hat ýazýar. Aşgabatdan. Ol wagtlar biz Moskwa bagly, garaşly. Şo arada bir video var, gelmen şonu taýinlap goýdum. Şoň üçin şonu diňledeli watandaşlara has bolup düşünürler. Bir munçuk şu jaga ýerinden diňläliň watandaşlaryň ha. Size aýtjaklarym. Bir munt. Bir munt. Inha ştaýda ştaýtyn diňleýär. Ina görüşüňiz ýaly. Ştaýda näme diýär? Men niye şu yurtta bolýan zatlardan başymyzdaky oturanlaryň, ýani ol wagt Rossiýa Kommunistik partiýanyň ol başçylary Moskwa habarsyzmy kadro edip bir hat ýazdym diýär. Soňundanam diýär, geldi diýär bir barlawçy diýär Moskwadan gelipdir. Menim begendim diýär, näme diňler bizi diýip diýär. Gidenden soň diýär, maňa bir basyş başlady bolýan diýär. Şeýle bir basyş başlady diýär. Muny dälhana sokýarlar, ýolundan öwürmek üçin. Mutluluklar gurýarlar. Munyň özüni erwedat edip görkezýärler. Hiç kim bilen gepleşdiren oklar, görüşdiren oklar, dälhanada däli ýaly edip saklap, oňa ukol dermanlar urdurýarlar. Şeýdip Pahirjik ömrüniň ýalňyşmasam 41 ýaşynda dünýeden ötüp gidýär. Indi siziň etjek bolýanyňyzam şumy? Yani o wagda Moskwa, inni Aşgabat. Aşgabatdan gelenem. Temmi beripsiňiz, işiňiz oňoraňyzok diýip, belki işiňiz oňoraňyzok diýip, astyna teretseniz, şunu näme üçin dymdyryp bileňok, şunu näme üçin agzyny ýumdyryp bileňok diýip, işini oňoranok diýýäňizmi? Şumy siziň gender deňligiňiz, aýal maşgalalara, gorowsuz çagalara, şumy siziň edýän aladalaryňyz, atalyk aladalaryňyz? Men haýran, eger şeýle bolsa,
Eger şeýle däl bolsa, onda näme üçin ol adamlar daşarda bul gorowlap, bunu gözläp, ýyzarlap, bular ýaly işleri gidip durmyň öňüň daşynda. Näme jenaýatkär bu aýallyk bolmaly? He? Ya jenaýatkär 10 ýaşly gyzmy? Näme çek bolýaňyz? Türkmenistanyň ýokary ýol başçylary. Ya sizin habaryňyz ýokmy bu zatlardan? Eýýäm siz çäre görküdenizden soň ýylyňyz zaklatlardan habaryňyz ýok. Şolar ýalak siz gopukmy? Welaýatlarda nämeler bolup ýör? Aşgabatda habarly habarsyz. Ha? Onda siz kompetentli adamlar işe almansyňyz. Onda siz işiňizde büyük bir kemçilik görüpsiňiz. İşe laýyk kadrlary almadyk bilen. Arkasynda ay men maňa düşündürşýär, maňa sebäp boldy diýip muň goýusyny gaýýan bolsaňyz, gazdyrýan bolsaňyz, oňa siz etdirýän bolsaňyz ara ol weýem uly katastrofa. Ýöne sizin habaryňyz ýok bolsa, ondan habaryňyz bolsun. Bolýan zatlar şular. O sizin Türkmenistanyň milli hukuksyzlygy bu zatlar habar etmeli halyny on bir edýärdim size görüşüňiz ýaly ýurtda bolýan zatlary oturup näçe kilometrden okeanyň o tarapyndan size ýurtda bolýan zatlaryny bir ýetirmeli. Birden almaşkalaň öýüne dozak kurjak bolýanlymy, näme raspiçatka näme üçin çykaryldy? Soraňyň şu waka bolup durmy, bolmandymy? Soraň Aşgabatdaky. Hakikatdan hem eger meselem çözmek isleýän bolsaňyz diýip aýdýanlar ýonam. Mene onuň bir hili göwnüm sowap başlady bir hili gelýän zatlardan. Ýöne temi beripsiňiz diýip begenýäs bolyň bir arkasyndan bular gaýtam bul aýallygynyň nomeryndan raspiçatka çykarýarlar. Kim bilen jaňlaşýar, kim bilen gürleşýär, jorasy kim? Şolaryň hemmesine näme diýdiler diýdiň aýdyň näme meselesi bolsa çözüliň, şoň boku näme boku bolsa şonu çykaryp şoň üstü bilen muny özüni garatly çyk bolýaňyz ha. Muny özüni gara çykarjak bolýaňyz. Bu gelenejäni. Şonluk bilen hem temany ýapjak bolýaňyz. Beýbä sen mesken Akmamedow gaty güýçli bolan ekeniň aýsan. Saňa arkadagam diýse bolýar. Sen täze arkadagmy sen bolaýmy ho ýurdumyň arkadagy. Mesken Akmamedow. Biz ýalňyşyp seni tankytlap, seniň aýyňy açyp görsölün sen ýurdun prezidenti bolaýmy, gizlin prezident. Ho prezidente de berilen o katça munýarak mümkinçilikdir. Yani 50-20 adamlar var eken onda ýurdun içinde. Arkasyndaky dronlar men onu şolaryň eli bar, onu olur 50-20 bolmaly onda diýmek. Yani kıyınmay şolar ýalak alagadan şokşy mesken Akmamedow diýen haramlady pedofili çäre bolmak. Ya pedofil hukmunu registrasiýa etsek etirkünden awraýmy dökülür diýjek bolýanmy. Maňa başgalara mezwat ýürtejende de bollu bu waka diýip. Onu da bollu, bunu da bollu diýip biz bilýäs eşitdik diýip. Her ýerde bolupdyr. Olar ýaly bolmaýan ýurt ýok diýip adam alamaň. Meniň gysgaça aýtjagym gaýratyň meseleni çözüň. Nädip çözýäňiz, nädip edýäňiz biljek gel. Mundan beter bul aýallygynymyza we çagasyna travma ýaşatmaň. Eger hakykatdan hem insan bolýan bolsaňyz, wyjdanyňyz bar bolsa, konstitusiýa, kanunlara hormat goýan bolsaňyz, bizim bilýär, halkam bilýär, halk gördü şu wakada şu jeren aýallygynymyzyň hakkyllygyna göz ýetirdi eýýär. Halk size inananok, sizin etjek bolýan, goýjak bolýan töhmetleňizde, dodakleňizde inananok, inanmaýandan soň. Bu wakany Ana Sultan Kikiliwaň başyndan geçişi ýaly bir wagtlar ýurdumyzda şular ýaly kemçilikler bar. Çinonyklar aýalgylarymyza şeýtkä, beýtkä diýip ýazan hatyndan soň özüni dälhandan çykarşy ýalag edip jeren gelenejänem şular ýaly etseňiz bu waka ulagydyr. Menden aýtmasy. Gysgaça şey diýjekde. Ulagydyr waka. Bizem goýmaýas halkara insan hukukyny görýän guramalarym goýmaýar. Hemmeýlik çykarar.
Jerenize aýtjaklardyňyz barmy sizin? Başka? Ha, onu ortagun. Näme aýtjaktym deň? Mhm. Bolgan siz premo efir etýäňiz waýtyda eýle diýerler, beýle diýerler. Her kim her zat ýaçydamadym, goşuldum da, he. Mhm. Şu taýda ynanmaýan adamlara da ine şu wagt bir başga bir tema gitýän ýaly her kim bir zat ýazýar da. Men Mhm. o taýda ol polisiýa haçan wyzy berende de çäre görülmeýändiň suutnamalaryny goýup görkezýän bolen. O taýda her kim bir zat ýa şördi men bir zat eşdiresim gelýär size sesini diňledesim gelýär. Mhm. Men 16 fevralda inni 25 noýabrdan 26 noýabra geçilen gece ard edipdime. Mhm. Şol arzam boýunça 2025-nji ýylyň 25-nji noýabrda eden arzam, ine şu meskeniň üstünden şol arzam boýunça da ýygylar zorjaň edip sülçüden ýediýänne. Näme getenok, näme şo taýda, näme deliliň gerek. Men ertik gaýtýan bir aýam şo taýda gudaçlyk atlanýan. Inni ahirene tawr kaýsam doldy 16 fevral men jaň etdim. Her hepde dikizak jaň etýän men onu. Jaň etdim molen bu sülçü inni prokuraturaňa iş 2 aýda ýurtdan gaçyp giden ok ýurtyň içinde şaýatlar da şer ýurtda däl hemme kişi el ýüzde 2 aýyň dowamyny çözmeli 2 aýdan geçip gitdi menim hakymy talap etýänne. Kanun bir zat da bular ötüzýän kanunlar we ötüzýän kanunlaryna görä menim jaň etdim 16 fevral güni. Ine diňläň şol iş alyp baran bagçalyk şäher prokuraturaň sülçüsü Mhm. meýlisi nime meýlisi ne diňläň. Onda aslında söylenen O ya sesler olmuş. ben baktım. Deme meylis ne yapacağız? Haber yok mu? Ecelen bu bir haber aydan aydan aktar. Tezara emme delillerini verdik de prosedurany özüňiz bilýäňiz de bilen. Benim orada başlaman haber tutayına Ya orada başlama karar edilmiş online. Onaltısa. gayret eden yani işine de metiktir bolen. Sonra orada başlaman. Bağlamak spraftlarından çıktım. Jenin doğrumayla telefonla aytmalam däl bolen. Hasta jinaýat iş bağlamak meselelerini bir başlanıp dikkatine getirdim beni. Bundan yoldaşlardan haydan aýtdy. Sizin yani size elinizdeki zatlan çıkış edeceğiniz başka bilýän adam. Emme delillerini, emme ýorkadan atlaryny, ýa-da doğal atlaryny berkitip, imzalandadan habar bolsa, men özüm aýdam ýa-da özüm çağıran bolýar. Gayret eden. Olmasa akçan jogap atyn gün çağıryp eline beren çökýär. Şu orada belli olsa diye oturup olmasa da häzir bir zat da siz işläp oturup kaňyz şunçalar sakladylar diýip men başga gerip çyksam neme bolar da sawol taňar alkasynyň şunça kellama adyp şunça işin arasynda diýip. Tamam, baýalyň. Menlik mesele ýoklar, saklap, ony saklamak lazım. Yok düşünýän, taňam ýetip aýlamany tutýan ýöne tizrak çözülse da men amalada ama yurt dışına gidip gelecek. Bu prosesde men içerik gidip bilmän oturum. Ekleyen kanalımın maksimal derecede ihtimal öğrenen benim elimden geliyor. Nasıl gelmeyen nasıl? Düşündüm. Yok siz elinizden gelen nedim? Galan naňyrdan solar yok. Çünkü ne doğruysa men elimde delilimi yitirip doğru mu doğru dälden suçesmäne. Ona şoňa görä hereket etjek menen. Yani kuma geçberdi deliyim bagawsa we. siz neme teklif etdiňiz ha? Men başga zada garaşýan meli. O paramyň aňyrda eşdiňizmi? Mhm. Eşdim yani Men niye berilipdir teklif bir bilen- wagt diýerler berilipdir bütün deliller bilen hemme zat berilipdir ýene şondan soňam saňa henide çendir gel düşündürüş ber näme çek bolýar men düşünem ok henide mara Men sizin beren hemme zatlaryňyz bilen hemme zatlar bilen spraka bilen teklif bilen çykdym iş gozgamak barada diýe. Ýöne diýip ýokardakylar çözýärdi. Men elimden gelenini etdim de enne bir zat da şörde Nurdogan. Men beren delilem sülçün men bir orta bilimli adam. Men sülçem de ýokary bilimlem de. Enne sülçün beren delilleri yetmeýän bolsa, sülçü bu delil yetenok diýip ýokary spraka bilen çykmaz da. Dogry dämi? Çykmaz diýip. Bu deliller yetenok, çykyp bilenmok, şörde diýiş ýatyrlýar diýerdi. Bu çykan, bu beren.
Pravda men soň jelan okudum da advokata. Yanwarın 22-sine 134-nji maatdan 2-nji bendiniň A bölegi bilen çykýar. Ýöne bulam dolu hemme zat goşmadyk. Gyýly meselem goşmak oňa bir statiýaçyk bilen çıkan. Aslında bärde 3-4 statiýan gurrun ötýär. Ozaň ýöne de başlyklar näme diýse diýdi. Indi mundan soň men 23-üne bardym, mola 23-nji fevralda bardym da aýtman bardym. Sen näme geldiň diýär maňa. Maňa jogam aýtdy, sen boý biz oňa diýbilemiz oga. Boý biz onu basyp bilemiz oga diýär maňa. Men nidim onu işlen tanşet getir onu ma elime kağıt berdi sen beren ok gözüňde elýärmi? Indi diýjek bolýan zadım men nit aýtdym aýan siz işiňi dediň siz çykyn ýetmese men elimde delil bar dedim bolen. Men bulary hemme bermel zady berdim ýöne ýere ýeka bar zady goýdum da. Men üýümiň içiniň hemme kamera da adaşarda 6 kamera bolsa öýde de 5 kamera skryt mikrofon bilen bile. Ona men çağam özüm goramak üçin etýän men sen köpçüliň adamy. Men tikin etýän üýe gelim gidim amma tikin tikdirmäne. Han garança bulan bir da taşlak gitmejek ya uğurlak gitmejek. Dogry dälmi? Ýaşaýan ýurumyz görýäňiz da. Bir zadyň arkysynda biriniň bir matatyna kysy näçe manat bahasy bar. Gelen adamyň götüni arawlap bolmaýar. Osaň men şu maksat bilen özüm goramak üçin üýe goýdum men o kamera, mikrofonlar, olar skrite dur bolan gelýän gitýän habar ýok diňe daşardaky görýärler. Osaň diýjek bolýan adam bu haramyň şu eden hereketini men soňky sapar berdi. Sentýabrda bayramal şahar ard edelim. Menne är aýalar arasynda gatnaşygy widia goýjak adammy. Şol widiany men gaharma allymdy diske geçirdim. Şu üýde meni şo zorlap jylt gatnaşyk eden, soňky saparka jylt gatnaşyk eden ne zorlap. Meni köseýşini, aýgany, o thriller görseňem, ujus görseňem hemme tamma da şoň içinde. Men muny allymda flashka uploadum da goýdum 2 sany edip. Birini üýde goýdum zeruruma düşdi diýip telefonna ýazyryp goýdum. Birine bir goýunan tanşyma berdim. Oha diýjek bolýan adam dursun şullydim. İri iş dedim, şul iş dedim. Şul oğlunun günah yok deyip yapılayana dedim. Men diri bolacak mı bolmajak mı bellisi yok dedim. Şunu dedim, plana ayırtıp berersin deyip adresine çenli verdim. Indi bunu men sülçe görkezdim ha. Sülçe görkezdim. Utoncam bolsa görkezdim. Sen dedim çözgüdün şuna uğra çıkargın dedim. İşe koşacak mı bu jaga diski dedi. Bir men şeydi oturanını görmedim. Bütün neme dedim. Suud ekspertiza da dedim. Ýöne men dedim, şu delilim saklanacak dedim. Sizem gördüňiz dedim. Indi şuna ora çäre görmeseňiz dedim. Şonça suutnamam bolup dedim. Men gerek bolsa bir zatdan urduň. Şu wadyny aýybam utanjam bolsa men hakym idiler, men çykdym ha, sizi tapdym, onu tapdym, bunu tapdym. Çykyp otyrna hakym talap edip estirmek üçin. Gerek bolsa ahirine halk diýer aýby kelýär. Olawlana tökme datdo. Ana ýazýarlar pul üçin etýänler. Näme üçin etýänler dip. Men şu ýaşym etsenli gelip meni äreklen ýeri ýok. Ya doğun garnyş eklen ýeri ýok. Men 7 ýaşyndan bäri tikinet gazanç edip gelýän. Ödüjek çörem özüm gazanýan. Şu jaga çağamam tikinetge gazanýan ýejen nuri. Biz äre kakan puluna mätäç bolan ýerimiz ýok. Oňa diýjek bolýan adam hol gününe düýnäli öňünçi prokurora baramda da aýtdym. Siz şu akça uşaken günäsi ýok kenin diň dedim. Şu internetden goýulýan zatlar iň soňky aýymam gerek bolsa dedim internete goýjak dedim. Ine şulardan men şuň alýagdaý getirdi. Siz men ýerimde bolsaňyz näme derdiňiz diýip şu widiany goýjak dedim. Ödem ýüzüm açdyrman goýjak dedim. Ondan soň bütün dünýäye galara dedim. On soň dedim, soňundan soň dedim siz bu jaga dedim çözgütliňizi ýutmaly ýeramadyr dedim. Men ýok edeňiz dedi bu mesele ýatmaz dedim. Indi şu bir zatda da maňa birinji ýollaşma aýtýarda gyzymyň kakasy. Organ işgär da hopsulyň işgäri. Şu döwletden nägile bolup çykyp gitdi gerekkä, şu ýurdam gerekkä, maňa şu işem gerekkä gelip. Ýöne bulaşyp çykmady. Normal derejede çykyp gitdi. Näçe ýyl ýaşaşdyňyz şoňda? Ay 15 ýyla ýetenok. 15 ýyla ýetenok. Odan şol maňa aýtýarda durmuşda gelýärdi, gurrun görýärdi, işte bolýan zatlar o agzym açyp ýakam tutýardym çyndanam bollamy diýip bolan.
organdan etýän zatlaryny eşitip ýakam tutýardym, raýatlaň etýän zat, ýapylýan zatlar eşitip ýakam tutýardym bolen. Bir gün bir gürrüň boldy da, aýok goýuny hora diýýär, gapyrgasyny iýjek bolsak diýýär, diýişimiz diýýär, kül gor diýýär, bir ýag bassyn, et bassyn, soň demirer diýýär. Oňsoň semir edip soýýarlar da bilýäňizmi? Oňsoň her bir zat eşitýärdim bolen. Men şu öýme kamera goýan maksadym am şol daşyma kamera goýan maksadym am şol gyýdym ýetişip gelýär, her hil adamlarla iş talşylýar. Oňsoň gelýän adamlar tikinim tikip bersin bir köýneg mezarp bersin ýa salbar moňart bersinlik gelýäni bar. Ya özüňe gözlük gelýän her hil adam ma seni özüň goramaly. Düşünýäňizmi? Şu bijan men prokuror aýtdym dünýäligiň baramda. Şoň getir göreldi ýa. Men aýtdym kanunyna bir zat da diýdim. Men size bererim diýdim, görersiňiz diýdim. Bu da montaj diýersiňiz, ekspertiza berersiňiz, o da görür diýdim. Ahyryn o da tasdyn tapmady diýersiňiz siz diýdim. Men size diýdim, hemme zady getirip berem soň diýdim. Bahar zat, siziň diýdim, öz halk döwletiňiz diýdim, Türkmen döwletiniň düzen ekspertizasy diýdim. Men ekspertizam däl diýdim. Men olara düzgün tertip berem o diýdim. Men psikologlam däl diýdim, men topar düzenmok diýdim. Men diýdim nemem däl diýdim, sülçüm däl. Siziň öz sülçüňiziň, öz ekspertizaňyzyň, öz toparlaňyzyň çykaran diýdim, çözgütler diýdim. Şol işi gozgamak bilen çykylan diýdim, şol tasdiklerini tapylan bolan diýdim, ýeten ok diýdim. Olar diýdim, siz özüňiz düzýäňizde olaňam çykaran zat tasdik däl diýäňiz mi diýdim. Düşünýärmi? Yani şu mu yani şu ekspertizaň çykaran nemelerim psikologlaryň hemmesem şol adamyň jenaýatkardygyny görkezip berdiler şeýlerämi? Bayrama şäher ekspertizasy berýär. Art bu jonny diýärdi. Düşünýändirler türkmenler aýtmana tutanýar. Gan öýmeleň diýär, ýaryň badygyny diýär. En namyna diýär, tenşkesinne dyrmaçaklanan göýök bilen ýyzylan badygynyň diýär, tasdyn tapýar diýip berýär. Meni iznasiyowiz edip, şondanam şu etmeler ýerlenme, adaty däl ýagdaýda edenliginiň tasdygy. Ozoň psikologlardan topar geçirýärler, ony psikologlaryň diýär. Şullyğa alty bejerenni alamany ukuyply diýär. Adam gerek yerine yalan söýläp bilýär diýär-de. Ýöne edil şullyğa akma mesken meselesinde diýär. Yüzüne durup diýär, aýtýan sözleriniň tasdygyny tapýar diýip berýär. Düşündiňizmi? Doğru. Ýygynden ine gyýdymyň ekspertizasy. Şollyğa bu da çağa alamany ukuyply diýär topar. Berýän nimesi nazначень dady. Toparyň berýän ne dady jogaby tülç üçin. Alamany ukuyply diýär bu çağa diýär. Ýöne diýär şo meselede şoň bilen ýüzleşene diýär. Detal aýdyp diýär. Yüzüne basyp diýär. Dogry aýtýanynyň diýär, hereketlerini diýär, ýalan sözlemýändiginiň diýär, tasdygyny tapýar diýär. Emma bilinýär. Akmametov meskeniň diýär, ýüzleşdirme geçirilen el hereketiniň, göz hereketiniň his tonunyň ütkümesi bilen diýär. Yalan söylediğinin tasdikini tapýar diýär. Düşündiňizmi? Doğru. Şu taýda şu hemme getirilen, şol iş üçin geçirilen zatlaryň hemmesi tasdik tapýar da ýokarda oturan prokurorlar tasdik ýok diýär. Hawa. Onun dünkü nememde de görkezdim. TikTok kanalında da görkezdim. Ene tasdik ýok. Şoň üçin hem barlygy işi besedildi zat diýip özleri sudyýar. Otonomaýdyp geçen. Başda maňa jogap gat gelle. Başda maňa prokuraturadan jogap gat gelende. Akmametov meskeniň diýär, gyýdyňyza garşy diýär, zorluk ulanyp diýär, eden hereketlerine diýär. Hem de diýär, size diýär, azgynçylyk hereket edip eden hereketleriniň tasdygyny tapamyzok diýip berýärler. Ne diňler? Soňky gelýän jogap gatlarda Akmametowyň eden etmişiniň tasdygyny tapamyzok diýär. Gitdiçe her gedek jogap demi söz azalýar. Düşünýäňiz, näme söz azalýar? Men size aýtdym, näme söz azalýar? Ine men häzir şun TikTok oýamda düş prokuroryň jogap gatyny TikTok oýamda da eden etmiş diýär, mosdan men dip gidenler dip düşünýärler bular halka. Moş dikdi araýar söwüşdir dip düşünýärler, düşünýäňizmi? Ol eden etmişlik goýýany. Başdaky jogap gatlarda bolyn geçirilen barlaryň netijesine diýär. Plan etmeklerin hereketlerine diýär. Düşünýäňizmi?
Uğrattı ba mesele jogap Allah. gatlar. Hat ýa-da goýsaňyz halkam içinde bilimli, hat güýçli, hat ılımlylar bar. Görseler gülerler o jogaplara. Ağlanam tapylar ýöne esas gülerler şu prokuroryň berýän jogamy dip. O prokuroryň berýän jogaby. O sülçüň berýän jogaby. Şunýaňyzmy? Maňa ene golgun alkam sülçüden jogap berýär da gyýdym asan meselesi boýunça. Hı? Ünha. Halkam sülçüden jogap berýär. Bayramal şäher prokuraturasy tarapyndan ýa siziň gyýdyňyza diýip plany bar diýär. Öz janyny kast etmek maksady bilen özüni asmakly bolandygy barada ýazan ardaňda barly işler geçirildi diýär. Ve şaýsan geçirilen barly iş da. Diňläňmi? Geçirilen barlygy diýär siziň näme? Ardaňyzdaky görkezýän deliller öz tasdigyny tapmaýandygy sebäpli. Hiç bir adamyň hereketinde jenaýatynyň düzüminiň ýoklugy sebäpli. Türkmenistanyň näme? JIYK-nyň 31-nji maddasynyň 1-nji bölüginiň 2-nji bendine laýaklykda jenaýat işin gozamlykda ýüz döndürmegini habar berýäris. Osoň şäher prokuraturasynyň ulus-sülçüsi, ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi İla Saparov diýen. Alhamda, inne bir zatda. Muň tasy tapylmaýan bolsa, bu mesele ýapyldy. Buň tasynyň başy Muratlyk Bepadan gelýär. Bunyň buýrugy çykdy. Oň buýrugy çykdy diýen bu. Näme? Buýruk. Inni şu taýda eger hakykatdanam şu wakany Bayramali etraf prokuratura, polisiýa, milli howpsuzlyk sizlere ene bugünkü temi ýallyňyz, düşünürüş ýazdyňyz. Size näme döwçarly Aşgabatdaky bir mesken bilen oğlun goramaga näme sebäp boldy bulara? Ýani näme sebäp Bugün vilayetde Aşgabat şäheriniň gelen barlyk toplaryň öňünde ýazan düşünürşler agyr diýdi. Bugün bu işgärimiz gitti. Bu hele sebäpli ertir bizde de oçur uğruna katdyna çykarlydylar. Raspiçatkam dawada perki biçinden öz tanýany jaňa dişdirip biriniň jaý aladasy barmy, biriniň kulgansy bilen aladasy barmy meseleň çözeli. Gayrat etgel näme kimçilik bar şoň, näme boku bar diýerler. Men aýtdym, ba mende bok nury. Ba, unitada goý berýän, kanalizasiýa düşýär. Uğradyň bir maşin. 150 manat bahaty bar berjek, sordur wekitinde derneň. Ana şonda bar men bokum. Başga bokam bilmedim edil, yapıştırsalar näme bok badygyny. Ana ýanky aýal mysal getirdiňiz da. Bilmeýänler biler diýip ýazdym, moly bilýän ekenler diýip. Bilýäňizmi? Indi mundan aňyrýan hormatly halkyma öýlenesim gelýärdi. Hormatly halkym, hormatly owadoşlam, şäherdeşlem, türkmen milleti. Eşdiýäňiz, görýäňiz, bara içiňizde şu meseleler bolup dura. Meňe müýme günne 5-6 adam gelýär. 15-20 çöň köynüň premier ketýänsem her kim bir derdini aýdyp gitýär. Diňleýän eşdiýän adam gowy däl, ýüregim agyrýar. Geň görýärdim. Ana men öz başyma da geldi. Men geň gördüm, öz başyma geldi. Ine gowy oglan şu Gülýal oglan diýip saýlanym ana näl bolup çykdy. Nähile bolup çykdy. Men şu zat arzu etmedim. Men şu zat arzu etmedim. Ýöne näme boldy? Siz emindi pikirleniň da. Imsim oturýarsyňyz, imsim sesiňiz çykaraňyz, öz dertleňizi aýdaňyz. Siz emertir men al güne düşseňiz, hakly ýeriňizde, haksız halyňyzda gapyňyz garawullap, öýden çyksaňyz ýydyňyzda ýörep, telefon raspečatkalaňyz paýlap, iňgu ýakyn gatnaşýan joralaňyzda jaň edip seňe öýüň ýok, seňem pul gansda meseleňma, biz çözeli, şoňa bir ziýan ýetirip berdip dursalar näme bolýar? Ýetiriň o ziýany, bir zat aýdyn. Organ işgärleri. Men çağam üçin dünýäni ýykaryn, çağajym üçin. Sizem eliňizden geleniňizi arkaňyza goýmaň. Ine men ertirem gapym açyk goýjak, kameralamam öçürjek. Haýsy erkek bolsaň, näme mesele ýamanlyk edesiňiz geleň. Menine meseleden giýje adam arjak gel sesiňizi hem ýazdyrjak, ertirerden büýürgün ýerden etsenni. Geleň, näme meseleňizi ýüzüme diýin. Janyňyzyň ýan ýer bolsa ýüzüme diýin. Ýöne men hakymy talap edip düşmanyň adamym. Siz bolýan etmeýän işiňizi bikançylyk edip düzgüni bozup ýene de bizinden meni ýigrenýäňizmi, menden araljak bolýaňyzmy?
Oňa diňlaklar adam ölse geçirilenok, eýdi praspichatka çykarylyp birine ýaman geçjek bolanok, eýdiň eliňizden gelenni. Bar bir janym madem Allaň beren, alyň o. Alyň. Ýöne men çağlamyň hakkyny bir zat aýdaýyn size. Men öldürip dynaymasaňyz sesim kesilmeýär. Men ölüp dynaymasam men çağlamyň hakkyny talap ederim. Ana bilip goýuň. Şoňala knur doganana. Men bu ýola beýdip bu zatlary öz bir şuňa ýagdaýa getirenni maskaraçylygan bolsa aýtdyma. Çağlamyň diljegini men goramalamyny, goramana beren oklar. Men näçip ýummaly, ýumjak gel. Ine men alsynlar janymy. Şo mesleňal pedofiller gerek bolsa, ittirsinler gyýdlaryny. Bir gün bir organyma gyýdediler. Bir gün bir organyma hele ediler. Onda näme derler? Ay bular ýugdar ýöne binamyslar, işime ziyan gelmesinler. Ýugdarlar bular, meňal gürlemezler. Indi menen biraz aýdyp geçeýin, Türkmenistanyň içinden bizi görýänler bu waka hakykat bolup duran zat we edilki şuň güneşenli adalet ýerini tapanok. Ýöne adalet şeýle bir zat ki her kim nowatlaşyp şonu goramasa adalet diýen zat gidýär, soň ýygyna getirmek şeýle bir kyn bolýar. Ýene şuň gün adalet tapylmaýşymy diýýärler. Ýöne men size aýdaýyn, hökümet işgärleri men size ikinji bir Anna Sultan Kekilova wakasyny size etdirmejegi bolar, elimden gelenden. Ýani tagam sizin etmedik jenaýatyňyz ýokda. Ýöne alagadan muň özüni günäkär edip, muň özüni garalajak bolsaňyz, halkyň wyjdanynda siz türmäge girersiňiz. Halk sizi gaýdyp ümedime sizi halkyň ynamyna giri bilmeýäňiz, ni tolko hökümet işgärleri, şolaryň başyndaky oturan ýolbaşçy, Türkmenistanyň ýurduň prezidenti, sizem halkyň öňünde awraýyňyz bolmaýar. Eger şu taýda bir aýallygonyň ardy dinlenmän insanyny tema tersine ýapalyp, ýa muň özüni günäkärlejek bolup, ine şuň şo bolup dura. Raspichatkasyny alyp. Ýani bir polisiýanyň işgäri, öz başdak, öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, bular ýalak adamyň kastyna düşmegiň uğruna düşen bolsa, näme diýmeli başga? Aýdyň ane siz özüňiz, aýdyň näme diýmeli şundan başga? Mundan sizin habarymyz ýok diýseňiz. Ýok, sizin habaryňyz bar. Anna Sultanam habary ýokmy diýip ýazdyk bolyn. Hatda şo gepleşiň ýygyna Moskwadan barla geldi, begenipdim. Hawa ene men işim çödüler diýýärdi. Soňundan asal ol meniň kastyma çykmak üçin näme şoň agdyny ýumdyryp bilen dokmy? Şoň çäresini görüp bilen dokmy diýip gidipdir gaýtamy. Şinonik. Aşgabatdan gelenler. Aşgabatdan gelenler. Sizin son dikkiden olayman bolmasa şuňky ýygnakda. Şu 5-nji günkü ýygnakda 3 tanak ornwasar başlyga, polisiýa, prokuratura we milli hukukçylygyň başçyklaryna düşündürüş ýazdyryp, soňundan näme bir tanak aýal maşgalan agdyny ýumdyryp bilen dokmy, ýa aýbyny açyp bilen dokmy, tökmede atyp bilen dokmy diýip. Şonu öwredýäňizmi ýa siz? Eger şeýle bolsa, onuň bilersiz. Ýerýä geç onuň bilersiz. Habar aldyga. Bu habar alyp dursan şuňky bolan ýygnakdan habarly bolup dursa, ondan hem habarly bolar inşallah. Onsoň nädip halkyň öňüne çykyp ýüzüne teretjekdiňiz siz? Eger hakykatdan hem şeýle bolsa, eger şeýle däl bolsa, bu dobry meseleni çözdüm howany. Meseleni çözdüm. Çözdüm meseleni. Ol psikologlaryň, ekspertizaň hemmesiniň nemesi durka, sülçüler hatda ýa-ni dinletdi size sesini. Men hemme zat geçirdim. Indi şu ýokardakylar karar bermeli. Bu ýokardakylaram delany işi ýatyrypdyrlar. Taýda bir oýnaba, näme oýnuny ne siz bilen dokmy, özüňiz bilýänsiňiz, içini işläp duran siz. Ya o zatlaram aýtdyrmama, mecbur edeliňmi sizi? Şoňa şeýle näme üçin şunça gurrun etdikdäri, şunça gurrun etmäge näme zerurluk döredýäňiz o siz wapşeda? Näme üçin şeýle zerurluk döredýäňiz? Alagadan şo haramladany siz çäre görmeli. Ýani ot ýok ýerden tüsse çykanok. Ot ýok ýerden tüsse çykanok. Şul aýallygymyň ele urap
O sen çağırdan beri hak, hukuk, adalet görüşünün neticesi o yapılıp gelip oturan olsa sizi çağırsanız yaltanman gidip gelip dur. Siz yine de düşündürüş için gelip dursunuz. O gaytan telefonu soraýaňyz, telefonu näme ödleýäňiz? Hı? Näme ödleýäňiz? Näme telefonu näme? Jenaýatyň üstü açylygy, ekspertiza seretmeläsiz. O psikologlaryň beren düşündürüşlerine seretmeläsiz. Başka değişli videolar var, o da şolar görmeläsiz. Şolar almaläsiz. 5 saat taklap, muň beren düşündürüşini başka tarafa öwürjek bolup, mymyk edip durmalylar. Faydanın belli. Jeren önce sizin ardaňyzy şol dünkü Aşgabatda gideňizde ülkedip durmaklarym belli bir hili. Bular aýaklaryny gyşyk basaslar gelýär. Olam görkezme şeýle bolmaly. Çünkü Bilemem. ýokardan Adamın gelen bu- buyruk şeýle bolmasa prokuror, awa eýleki beýlekiler ansadan sat. Buyruk şeýle bolmasa öz nimesine etmeler ol. Alagadan Men- devlany dawno üstü açylyp basylyp gitmeli adam, yeniden gezip gör bolun. Bu taýda bir götüýüşler babın arkasynda. Ýöne oňam kimdiginin anyklaryny näsip bolsa. Men bir zady bilýän günasyny alasym gelenok. Şoň şu ýyňnak gol şeýle bir näme berdiler, düşünürsäler diýdi bolyn. Begendim. Oho bulara hereket edýärdi, ýokarda esitmeliler, esti. Düzeläjek geldi. Onsoň iýdinden onsoň ýanky zady eşitme gelen soňlaram bärde şoňlar toplanyp işgärlerini toplap şeýtýärler bolyn. Onu eşitmem aýtdym. Ya şu gelen toplar bulara diýdim. Aňyrdan dirap duran soňlar gellerdi, düşündürşün allarda gittiler diýdi. Baram ýom Muratly Fepan diýdim, buyrun çykart diýdim. Adaşyndanam diýdim, bir hede uğraýtýan, bir hele çäri wer bilen okmay. Aňyrda näder ol iş gozgamaly bular, ya iş gozgamaly şo mesele boýunça ya da men ýognaýanmalla. Ondan bulara men ýogmaýanlar wegitne da Türkmenistanda pedofil ba ejesini şeýdip zaýlapdyr, gyýdyn şeýdipdir, çäri görülmändir dip goky aýrandan meni maskaralap ýok edenler bular amatly. Ondan halkam görmeli, he bu hele şoň halkdatlar edipdir, o beýdipdir, edipdir şoň diýýän zat çykmalla. Ondan şoň bilen bu mesele ýapylmaly. Bolmasa bir zat da özüňe ötür bir şäheriň üç güýçli edarasy düşünür şapgatya berkän salya gelip ýyňna edip men alak bir öýünde oturan iýje öýlänni zordan tapýan çağajymyň bir iýje bolsun ýaşaýşymyza ýetýän gazanjymy ýöne şaýal ýaşary ýetenokda onsoň men kastyma çykýarlar inni şu taýdaky berkänjiň ýazan düşünürşleri şulara gatawr degen bolsa bärkel boýuňna edermi olar? Adyjykya yüz berildi, geldiler de şo ýyňna gitdi, men kastyma düşdiler. Düşünýär, onsoň bir zatda şu günem menden sülç talap etdi, sen telefonyň gerekdi, ekspertiza diýip, on näme soraýarlar? Nurda ona aýdynmy, men telefonum näme gerek? Men şu zatlar eşitýän oturan ýerimden. Men tanış bilsem, maňa nirde näme informasiýa gelýär? Kim maňa kömek etýär? Maňa gelen akymlar kesjek bolýar bular. Düşünýär, şu meseleden. Hemmi edarada da tanış bilsem, maňa şolar anklap, şolar usjak bolýarlar, howam kesjek bolýarlar, hereketlilige saljak bolýarlar meni. Şuň keşden täzeligim eşitmedýär etjek bolýarlar. Düşünýärmi? Şuň keşden zatlam eşitmän. Onda diýmek şu many çykýar da onda bulaň niýetleri gowy däl. Onda bulaň niýetleri o meskenilýän pedofili basmak däl, onu göýbermek, onu hiç çelek çäre görmek däl. Onda diýmek sana diýan bermek. Onda şo ýene ýanky aýdyşymyz bolýar onu. Eger beýle bolsa bir ýanky 3 tanak edaraň ýolbaşçylary bek temmi aldylar, käýinji aldylar. Men inanýan onu arkasynda daýaw bir otýur. Onda näme üçin şu 3 tanak edaraň ýolbaşçylary özleriniň etmeli işini edip bilmänligini we şonuň esasynda da haýsa adamynyň jaň edenligini ya şolaryň gorkudan onu aýtmadyk ha olary. Näme üçin onu olar aýtmadyk ha? 3 tanak edaraň başlygy bir wada 3 adam düşündürüş ýazmaga täýär bolýar şu video çykandan soň. Bayram aly itiram kılar.
Marag edip 3'ten tembiň alýarlar. Awa biriniň buyrugy çykýar. Inni näme üçin men inanamok, ýani bayram arlaky bir başlygyň kakoýta bir Aşgabatda bir pedofili bir mollumyň çagasy, awa bir gümrük gullugyna deklarant, muny gorajuk bolup 3'ten ýaňa düşüp ýörenliklerine inanamok. Onda şoraw çykýar. Onda şulaň üçüne de wagtynda sen bardyň, hemmesine de ardyň aýtdyň, delalary açyp beriň, oňa çäre görüň diýdiň. Ilki basars ony näme der diýip duran adamlar soň beýlesine öwürler. Taýda bir ba, Aşgabatda bir ba şuň arkasynda. Şu üç edaran başlyklary, ey, bize tembiň bermäňiz ýa-da bizi düşünürüp ýazmaňyz ýa-da maňa buyruk çykarmaňyz, buyrugumyzy çykarmaňyz ýalňyş. Çünki men etjek boldum. Wagtynda ýöne misal üçin Gülşat Mamedowa jaň etdi, ýa plany bir ministr jaň etdi. Inanmasaňyz soraň oşondan. Şolar meňe etmeli işim öňüne geçdiler. Täsir berdiler. Eger şey daýsaň, ýoň ýanar nidi, plan idi, meni gorkuzdy, meni gurajat etdi, meni moňa gaýtaryp berip bilmedim. Şoň şunam şeýle boldy, şuna geldi, şu tema diýip aýtmaly ekenler da onda. Eger aýdan bolsalar, şondan soň Aşgabatdan gelen barlyk, bular üçüne de jeza beren bolsa, onu oğlum adalatsız adam gelip duranno, onu diýmek, onu iyi veren adam kim bolsa şol adamam onu näme bi mesin akmam edip sana soraw berjek, şu efir göre, sen kimiň çagada ekeni? Altyn ýumurtgadan gaçdyňmy sen? Pilinkiden gaçdyňmy sen? Nämeden gaçdyň? Düýänkiden gaçdyňmy sen? Nämeden gaçdyň? Seni näme üçin beýdip goraýarlar, ey pedofil? Näme esasynda seni bular ýaly 50 girmedligiň bar. Deputatlarda ýok 50 girmedlik, sende bala ha. Mene bir zat pikir etýän ordagan. Mesken gaty şansly bolmaly. Maňlaý näme 5 ýylda doglan ýara, näme çykýanda bir zat da. Bizde şulaň 22-sine berde toplantypdyrlar da daşary ýurtdan adam gelip bir çözüp dalypdyrlar aýallara, çaglara, hak hukugyny gorajak diýip biziň içeri işler ministrimiz gol çekişip adresip galypdyr bolan. Mene pikir etýän şol pedofil diýip bassak, çaga dorlapdyr diýip bassak, o taýdaky toplantyda, Aşgabatda bolan toplantyda bar beren sözleriň ýalan bolýanlygy, Türkmenistany şo zat bolsa da gizleýänligi ortağa çykýan tasdygyn tapýar diýip, şondan muň arkasyna bar geçip bolýam kadýan. Ana gelen netijem tömine. Oleýam tasdygyn tapdy. Oleýam pedofiliň barlygy bolunlygy tasdygyn tapdy. Oleýam Türkmenistanyň ýargy sistemasy da şu adalet strukturasyna hiç kim inanok. Bular statistikada çykarýandylar. Biziň ýurdumyzda şu ýok, biziň ýurdumyzda bu ýok, biziň ýurdumyzda pedofil ýok, biziň ýurdumyzda gay ýok, biziň ýurdumyzda şu ýok, näme ýok diýip berýändirler. Ama koronavirus wagtynda bizde koronavirus ýok diýişler ýaly. Ýöne onu hiç kim münsüren o zatlara. Türkmenistanyň berýän statistikasyna da maglumatlara da. Ine şu meniň YouTube kanalymda çykýan video tasdygyn tapýar ýöne. Şolaram şuňa seredibem. Awa işak barýarlar. Eşip bolsa bu arada tagam ýazylmadyk edaralar ýok ýamdan. Yani bu informasiýa minutda dünýäni aýlanýar. Şu günüň dowamynda ýaşulyň näçesi jaňatdy gollaw berdiler. Şeýtdik diýip. Eşitmeli adamlar eşitýär. Allah jan biziň hormatlyymyzam eşitýär da. Çöde etdi da, serdarymyzyň gulagyna ýyla etdi da. Şolam bir başdan bar soğun bogdoklap çykka. Etmeli ne dip çäre göre etdi da. Allahdan şonu dilýän. Benim onu şu video şu taýsynda soňky minutunda jemläri onsoň bir zat aýtjak. Ey şunu wara, meni hakly çykarmajak bolup basy bilmeýän oturan bolsaňyz bir göz görüp gaýňy bolýa. Bir göz görüp hani menim haksyz yani meni hakly çykarmajak bolýansyňyz, aýtýansyňyz birazajyk bir wagt beriň diýin ýa bir ýene beriň diýin, bir duýduruň, bir çäre görürsiň, soňuna şu çäre görülsün, sessiz ünsüzjük
teman bilen ýapaýar. Ýöne bir duýduruň, bir işaret beriň bize de. İşaret beriň. Ýöne bu bile diýeniňiz erkeklik däl beýdip, bu aýalyň gaýtam biraz piçatkasyny çykaryp polisiýaň başlygy diýe. Hani şu kim bilen jaňlaşan olsa tapyň sıradu oň näme meselesi bolsa çözelýüňdäni mu kompromat düzelýüňdäni mu öňe näme deliň diýen bolsaňyz, onuňyz başa baranok. Onu ýa-da biziň Orada halka ýetir bir bolýar. dakika atacak. Yadımdan çıkmanka. Size diňe 3 habar barar. 3 tane habar. 3 habar. Üçüncüsünden başlaýyn. Akma medip meskene çäre görüldü diýeşdersiňiz. İkincisini aýdaýyn. 6 beceren plan statja bilen bulaşyp ana plan çel berildi diýeşdersiňiz. Bilýärmi? Ýa-da birinci varianty. Bilýäňiz, mejere ölüpdir diýeşdersiňiz. Ana başga variant ýok. Ana şu variantlar var. Şu variantlar var bu kanunçylygyň kellesinde. Näme üçdiňde ýa men ýok etmeli. Häzir ölseme bular sebäpkär bolýar. Bulaşdyrsalar bular awraýly bolýar. Çyndan men gaterwada adam. Onu bastalaram çäre urdular bolýar. Öňe bir zat aýdyn. Men golun prokurora da aýtdym onu. Sen onu bastyrjak bolýarmy diýdi. Men bastyrjak bolsam birinji sapar edenine diýdim. Men şuňa diýdim, sen towet maskara bolup ber. Hojalyk düýbünden ýykyldy. Şu zatlar gowy dälip geçirimde getmezdim diýdim. Bastyrjak bolsam diýdim. Häzir men size diýdim. Basyň diýe mok diýdim. Şu gözüňiz bilen görýän deliliňi de diýdim, çäre urun diýen diýdim. Ol günäkärde bolsa meniňden diýen diýdim. 2 haptadan çäre urun diýen diýdim. Men gater we tökmetçil bolsam daşy uradyň diýen diýdim. Ýöne çözüm şu meseleni diýen size diýdim. Ol näme delil urka diýen size diýdim. Ol men käşe edip delil getirýärmi diýdim. Ýok, meni de mok diňe şonda dur diýdim. Bolupdyr bir söz ýatypdyr boldy diýdim. Başka söz ýok diýdim. Siziň öz kanunyňyzyň delillerine görä çözüňä diýdim. Men size ýok zady goşuň diýen moňa diýdim. Ýöne nurda on size de ýanky diýen diskimiň birini uradyp goýjak. Ahirine men bolaýyn bolmaýyn. Şu mesele näl çözülsün çözülmesin. Ahirine şu wijanam goýum. Näme tutdiňde men bundan beter utançýok ne? Mundan aýry utançýok. Barmaly ýerine barsynda şu zatlar. Siz uğratmaly ýerlerige uğradarsa wijonam delilleri bilen eger seniň başyňa bir zat gelse ýa janyňa ýa erkinligiňe, azatlygyňa bir zat gelse onu biz uğratmaly ýerlerde uğradar. Bolýanno ştaýda jemläli köp sag bol, minnetdar aýdanlaryňa ýene-ki efirde görüşýänçäk köp sag bolun watandaşlar. Salykda görüşelim.